Bismillahirrahmanirrahim. Her wagt namazy okyp bolduňyz, Allany zikrediň gitdäň. Aýak üstünde, oturan ýeriňizde, gyşaran ýeriňizde gidiň Allanyň zikrinde boluň diýipdir. Namazy jemagat edip bolduňyz, soňram-da gürrüňe, tohmata, gybata güýmenmäň, mesjidiň haýatynda, köçesinde, ýene bir ýerlerinde oturyp, geliň ýene-de Allaň zikrine meşgul boluň. Has-da ikindi agşam ara. Öňki zamanalarda şu bazaryň mesjidine däni dükançy adamlar üýşermişdik, ikindin namazyny okymana. Şol iki tarapa salam berilerinden soňam bir nefer gymyldamaýarmyşdyk jaýyndan. Tä agşama çenli oturyp zikr etýärmişdikler. Namazy okyp bolup, oturyberýärmişdikler. Hatda biri gijiňräk gelse, Hä, häzir namaz okulmadyk bolmaly-ow diýip däni, ikindin indi okuljak bolmaly-ow diýip bir iştibat edýänmişdik. Oň gapdalyndaky yşara, Eý, namaz okuldy-ha, sen ýetişmediň, bar özüň oky diýilýänmişdik. Ýagny bazaryň içinde şu jyry mesjitler bolarmyşdyk. Biz mesjitden çykyp bilmäni, çykmany oturyp bilmeýäs dämi? Lagal, bar tükanyňda muşderiň ýok wagt eliňde tesbih bolsun. Eliňde tesbih ýok, diliňde tesbih bolsun. Ýüregiňde tesbih bolsun, Allany ýatla-da otur. We iňki bazaryň içinde bihtirin sanamaly zikir näme? Eý, bir sogap barsy berilýän zikir näme zikir? Şu gije bazarçy dostlara bir sowgat şu gürrüň, bir hediýe şi. Ki elhamdülillah bu mähellede bazarçy dost beter kän, özüňiz gowy bilýäňiz. Hemmäňiz bazara gelen, hala furuşende, hala harydar. Her kim maşyn bilen ýük çekip, her zat bilen bazarda güýmenýän bolsa, biz tarapdan bir ulakan sowgat, ulakan sogap inşallah, amal edenler gönener inşallah. O-da näme? Bazaryň zikri. Muň gürrüňini goý degme ýadygärlik üçin kamyl aýdaýlyň. Hezreti Muhammed ibn Wasyg rahmetullahi aleýh bir owliýa adam, Horasanly bir gürrüň berýär, men bir wagt Medinä gitdim. Muhammed ibn Wasyg-da ulakan owliýalaryň birisi, kän atlary gelýär. Hudaýy diýşimde gördüm, näçe gezek sataşdym, kepleşdim, hulasa. Medinä baramda Salim razyýallahu an, rahmetullahi taala aleýh, şoňa sataşdym diýipdir. Salim kim? Salim Hezreti Omar razyýallahu anyň agtygy. Hezreti Omar razyýallahu anyň Abdullah diýen bir ogly bar, oglunyň oglunyň ady Salim. Sahaba däl, ýöne sahabany gören tabein adam. Hezreti Salim, rahmetullahi taala aleýh, Muhammed ibn Wasyg aýdýar, men şol Salymyň ýanyna bardym, salam aleýk we aleýk gürrüňdeş bolup oturyşdym, oňam maňa bir gürrüň ber diýdim. Bi Salym, ol aýtdy, onda men bir gürrüňi dädemden eşitdim. Abdullahdan eşitdim diýipdir. Dädem-de kakamdan eşidipdir, Omar Faruk razyýallahu anhdan eşidipdir. We kakam-da Pygambermizden eşidipdir, şu aýtjak bolýan gürrüňimi diýip gürrüň beripdir. Näme gürrüňi? Men dahala suka, Pygamberimiz aýdýar. Men dahala suka, fekale la ilaha illallah wahdehu la şerike leh Lehul mulku we lehul hamdu ýuhýi we ýumit we huwe haýýun la ýemut biýedihil haýr we huwe ala kulli şeýin kadir. Ertir namazdan soňram etmeli bir tesbihlaň birisi, Her kim bazara girende şu dogany etse, La ilahe illallah wahdehu la şerike leh, lehul mulku we lehul hamd, ýuhýi we ýumit we huwe haýýun la ýemut biýedihil haýr we huwe ala kulli şeýin kadir. Şu zikri, şu duany bazarynda etse, Keteballahu lehu elfe elfe hasenetin, Hudaý Tagala şu zikri aýdan adama bir milýun sogap ýazjak diýipdir. Elfe elf bir milýun diýdigi. We maha anhu elfe elfe seýýetin. We Hudaý Tagala şo bendeden bir million günasyny aýyrjak diýipdir. We rafa'a lehu elfe elfe dereje, bir million dereje berjek diýipdir. We bena lehu beýten fil jenne, we jennetden-de bir gasyr salyp goýjak şol adam üçin diýipdir. Rawahul Imam Hakim, Imam Hakim rowaýat edýär şuny pygamberimiz. Ähä, ýaňky doga öwreneli. Ata müneýliň. Ahun, molla, kary öz aramyzda bilýänden soraýlyň. Uzak däl, iki setir. Bir dudakda çarpaň hesabynda ökde biz bazaryň içinde. Bir bäş dagyga, on dagyga zähmet çeksek, bir gowy zikir, doga boldy, bir million sogap beriljek, bir million günaň ýuwuljak, dogry Pygamberimiziň mübarek sözünden çykan gürrüň şi, bir million dereje artdyryljak diýýär. Az zatmy şi? Muhammet ibn Wasyl näme diýýär? Şondan gaýtdym Horasana diýýär, öz ýurduna. Şonda Kutaýba diýen bir dostum bardy. Eý, dost, eteýtuke bi hediýetin, saňa Medineden bir gowy sowgat getirdim diýip aýtdym diýýär. Bir hediýe getirdim Medineden diýdim diýýär. O näme? Ol Kutaýba diýen-de bir bazarçy adamdy. Oňa aýtdym, men Hezreti Omar razyýallahu anyň agtygy Salymdan eşitdim şu gürrüňi, Pygamberimiz şeý diýip aýdypdyr, Eý şu zikri bazarda aýtsaň şyga sogaby bar, al saňa bir sowgat bolsun diýip şoňa aýtyp beripdir. Kutaýba hemişe bazarda zikri şody diýýär. Tükanda otyň, muşderi gelýär gitýär bikar, näme diýip bakjak Biderek däni ekizlere, filmlere zol wagtyňy heder geçirip barýa, ömrüň ýanyp barýa, işdi äpberip gitmeli dünýä. Soňra däni hiç ejaza beriljek däl saňa bir Subhanallah diýmege. Ki şumal wagty namazyň jemaatyňdan çykdyň, bardyň tükanyňa, eliňe tesbini al. Ýaňky zikri öwren, aýtda dur. Bu bolmasa başga zikirleri aýt. Hulasa zikirden boş geçirme. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.